Men bilen tagryban 6 ýyl, 7 ýyl bolýa şu howzada faalyýet edip durun elhamdülillah. Rafi Şopen mordunda, kän mesalyň mordunda faalyýet etdim. Emma hop bazyt konende kän men baş bilmeýdim, baş çykarmaýdym. Çün dersini okymadym, herfesini hem bilmeýdim. Emma şu jowan oglan ikisi şony şuny artyk nagt edýäňiz. Nagt bar-et ha nagdyňyz. Wallah bar-et bilýän. Emma welin nagat seri başardym muhatap jezp etmäni. Muhatap jezp etdi. Indi mogesy näme? Şu wagtda mogesy ki şu eşrebatyny şoňa aýdaýly. Diýäýliňä sen şu taýyn dogurla. Şu moşkeli dogurla. Näin ony küllen sen diýe küllen tamam et. Ýok bu dogry däl-a. Sen otur ýeriňde ýok bu bolmar-a. Her kim halan işini eder. Ýöne bir sürü mesalda sen dehalet etme, bir sürü mesallara wurud etme diýsek bu bolar.